Türkmenistan'a hiç kim etmek zaten ediyasene biz. Yeni täze content, yeni täze format. Hemmeňize salam ulanlar, gyzlar, gowmy agdaýlaryň janyňa sagmy. Bugunky video her bir oglan gyza peýdal bolar. Ýöne maşin satjak bolýanlara. Kim maşinni satjak bolýan bolsa, şu videony doly görüň we maşinni satjak bolup bereni hukman uradyň. Men bugun size maşini näde satlygy taýynlamaly. Şonu öwretjek. Şu maşin biz 850 milyon diýip çıkardık. 860 diýip çıkardyk da, ýene 850 satmalyk şu maşin biz. Maşin ýagdaýyna serdim ulanlar. Bir erwetde ýöne şu maşinni hiç video ýok, özüne çeken ok şu maşin. Indi biz näme edýäs? Maksimum arzan, yani maksimum az raskod edip şu maşini vitli edip çıkarmalı. Bu maşinin ütköşük bir kemi yok. Buna faralar, saralar, önkü bamperin aşağı deyiptir, kraska kopon. Öňe bir owadan däl. Onun häzir şoň üçin önkü bampera polny kraska sepmeli. Ýetki bamperi çyzyrypdyrlar, kraska kopdur. O taý kraska sepdirmeli. Maşin polny polirovka etmeli. Gowy edip ýuwmaly. Bolu başga kemi yok maşinin. Ýöne daşyna seredýäňde bir hil sar bolup dur, kraska solanýarlar. Şu maşin häzir gowy polirovka edýän, faralaryny arsaladýan wapşe başga bir bolýar. Polny açylýar. Indi serdin 850 milyon koydum aynı. Gelin 800'e sorýar şunu. Ay agamyň 50 milyon raskody we öňkü bampera kraska sepmeli, ilki bampera kraska sepmeli. Olam her 10 milyondan hasaplýar. A men bolsa häzir özüm algasam 5 milyondan 5 milyona daşy ikisini kraskaladýan 5 milyonu. Usta waran gurlaşan gidip kraskasyny alyp berýän. Diňe sep beräý diýsem, gowy sep beräý, garantiýaly mesele ýok. Gaçşak zady ýok, bir 5-6 ýyla gidýär, hiç ýyl bir zat degmese kraska kaçan ýok. Men 5 milyonu bitirýän zadymy, gelen adam şuňa 20 milyon aýyrjak bolýar, düşünýäňizmi? Onuň many wygyd. Häzir şu maşin taýynamda da men jügüme şu 850 milyon gelýär ulan. Primerni diýeli, 10-20 milyon raskod edýän şuňa. Ondan soň 870'e, 880'e şoňalyk satýan. Häzir nesibämizde 900'e satyp bizde hasam gowy. Ýöne skare şu bu videony görenlerden soň aljylar agdalymyzyň biri bolar häzir taýynjaklar isleýär her kim. Ýa-ni çıkaran raskodymy alyp biler we şol şu maşin biz otura 850 milyon. Ana şonu alyp bilýär. Bolu ütköşük zada galanok. Muny ýöne men content üçin edýän. Düşünüňiz, men bar wygdam contentda bir täze ütköşmeler. Bunga alagym hiç kim etmedi. Maşin näde satlygy taýynlamaly. Hiç kim bunga content eden o. Bizim şu wagt proýekt contentlanmady alyp edýärler, mesele ýok. Ýöne onan biz birinci başlandyk seni. Bunan soň etip başlarlar. Bunu biz edýärsäler, biz zato birinci bolup çykarýas. Düşündiňizmi? Iň esasat content çykaraňda temany birinci bolup götürilmek. Velikde gittik Köýtön dağı, Daşowda. Onan biz hakba birinci etdik. Ýa-ni proýekde birinci etdik. Köp zat birinci etdik. Şondanam Hudaýa şükür syýla hormatymyz bar. Janyňyz sag bolsun. Biz syýlan Allah syýlasyn. Like, kommentary goýmanym ýatdan çykarmaň ulanlar. Ütköşme döredip duralım. Bize motivasiýa şol. Maňa motivasiýa like-yňyz, kommentariýlaryňyz köp gelse men ýene pikirlenýän. Ýöne bir abzor däl. Ýöne bir abzory hakby näle? Ýöne abzor ýüregiňe düşýär bir skuçnrak. Amyňalak zat bir peýdallar o pol nädir maşin satyp bilmän ýören gatkan adammadyr. Satasy gelen gatkan adammadyr. Siz üçin peýdal bolar. Indi bu maşin salonyna serdiň. Salony arasajasyň koja, sady, torpedasy, patology, arasaja ýöne şu salony özüne çeken ok. Bilýäňiz näme üçin? Ýekece minus salonyň. Ana şu kowryk, serdiň abi kowryň agdaýyna. Ana. Plyonka bilen tura zawodkoy kowrygyna saralyp gidipdir. Biz häzir buny alyp täzeje plyonka bilen eder. Hemmesini 200 manat emletýän ulanlar. 1 milyon pul bolýar o. Maşin üçin pul näl ol. Onuň häzir gelen adam salonyny açýar. Ey bu salon idealnjalaý diýär. Ha şunu açýar ulan bir. Näçe ýuwuňda da kirli alak bolýar. Ay kim çiska etmelmäýmin diýip. Oja ýene 5 milyon urýar da arady. Şondan salon idealnja maşiniň degmen bir gat agyr däl. Ne polirovka hukman etmeli. Polirovka etsen ýançyk durýar da oja başga bir bolýar. Motoryň için ýuwars. Motora gat kapaýdy ýöne. Birlaýjy elden geçirýär bolun. Gelen adam kapodasyny ýançyk durýar motor bar. Ýagy bat ýok. Oja priýatny adamy. Ulanlar aýdaň bir. Bedenen gyýda serýär, ogdança gyýda serýär da, başyla bedel soňa alyp golmaly. Häzir maşin almany gelýänler, oglanlar, erkek adamlar, ýaşlylar gelýär da, erkek adamlar gelýär. Ayal maşgala menden maşin almany gelen ýeri ýok hiç. Olam gelýär, her kim ogdança zat aljak bolýar, düşünýäňizmi? Ogdanca serýär da, ana soňalyk etmeliler maşiny.
Häzir şu ýerde aýtjaklar, daýanşmyň killäň artmasana skitketde berip goýberýär diýip 850 otýar özüme. Taga men şo 850 satjak bol gelip 800'e soraýarlar. Gelen adam am çykdyjysy bar diýipdi. Näzir men şo çykdyjysyny bar 15-20 milyon maksimum. 15 milyon daja çıkarıp şunu 870-880 çıkardım. Yalvar var gitdiler. Sebäp uje taýanjak da hemme kişi taýanda adalas gelýär. Hiç kim raskod eder gelnok maşina ally killesini ağırdas gelnok. Hiç kim şu ustada usta algat geler, ustada gudoçluk atnadan algatna diýerler, bilýäňiz da. Onun şu zatlary men özüm esem bolýar. Näder men näme üçin edýän? Men üçin bu aňsa sebäp men işim bu. Men kontentim, men üçin kynal. Taga men günne ufak edýän, o zapça salmana, bu zapça salmana. Täze gelen maşinam bar, berde taýdan oturan maşinalar bar. Şolar zapça salmana günne gidýän. Onu muny ýüze jetip goýarym ele. Düşündiňizmi? Inni gelen klienta has bir priýatny bolar ýaly. Ýağın şalşar sökman green hill goýarsa ulanır. Amatly we ýokary hill ýağı. Kayak kampaniýasyndan filtrlar goýarsa. Ýağ filtri, howa filtri, salon filtri we Optimus kalotkalary. Kalotka näme üçin çalşak diýerdiňiz? Sormaza sen jygyrla ýa. Munyň oňalyk zat ýok. Jygyrlanyp iserdiň öň kalotka diskan garaltýandyr. Berde oňalyk zat ýok. Hem bu kalotkalar opşam ählapdarlaryň bu kalotka diskanam garaldynyp arkaň alyp barlap bilersiňiz. Bu zatlar hem çalşan gelen klient görýär. Ey taýynjaklay diýip onuň men şuňa 900 diýem dedi. Yalvar bar gitdiler şun menen. Häzir gelen seretjä şet aýmyň beýle. Onsa 50 milyon aýry diýip gönü satla goýan günüm geldiler olanlar. Gün 50 milyon. Gatkan adam elo. Gelenem 50 milyon aýyrjak bolýan. 50 milyon aýryp özüne 850. Şu ýerde serdiň öňüne olanlar. Özüne çeken o. Näme etmeli özüne çeker ýaly. Faralar kasmy ertip bermeli. Kasym şu ýerden nomerini goýjak. Ýalpyladar, täze ýaly eder faramy. Onuň serdiň şu pad nomerini. Bir näme? Boltmy bilen bir samareza durmy. Däl o bir gelen adam, bu näle diýdi. 20-30 manattan arzen pad nomerini satylýar. Ana satdyk maşinamyň kemmesine şonu goýan da öň kleksunda da şol durdy. Öz maşinamy, türýän maşinama da şolar goýan. Edil inni nesip bolsa täze maşinama hemmesine magnit aljak. Ana ol gymmat, onu goýanyňa degen o satdyk maşina. Ýön şol akyrdynyň goýaňa ideal jol oturýar. Gatowadan öle. Ana şoňa alak pad nomerini goýarsy. Inni görýäňiz ana bamperin aşagyny. Muňa polny sepdirýäs. Tuman kaňdaşynyň plasmasy ýok. Ana şu näder bahada barsaň 30 manatdyr. Çalşdyrýas we öňüni polny zawod goý ödürenke diýär. Onuň şu maşyny widna serdim. Hemme çykaran çykdyjy aýtyp berjek. Budjeti maksimum 10-20 milyon şoňa. Ondan kan çykarmaýan. Ve şu maşyny görüň şu çykandan näkilik bolýar. Maşynyny tanıştyraýyn ulanlar 2012 paltasy renk geçen, degim ýeňil. Kuzwada kraskan gaçan ýeri ýok. Diňe bamperde bar, olara melaç bilýäňiz. Başga da gowy salonda da arasaja bir ýanky plonkajyklar da çalşdyrar. Özüňiz ýokajyklar himçeskeder. Bolle ýan jogap çykýan nesip bolsa. Şu maşyn taýyn bolandan soň hiç kim tanamaýan şunu. Şu jaş puly şu ýagda ýetip bilinmeýi diýip ýazjaklar gatkan bolar. Bu video gatkan oglany peýda bolar. Maşyn satat gelip berýän gatkan, satyp bilmeýän nörenem gatkan. Size life hack şunu alçak ediň maşyny. Satyp bilýäňiz arkaýyn taýynjak bolsa hemme raskony özüňiz etseňiz satmak aňsat, gymmat bolsa da satmak aňsat. Gelen adam bahasyna sereden, gelen adam ýagdaýyna we raskody ýokmy diýär. Raskody ýok bolsa alyp gitýärler maşyny aýtmaýan hiç kim algasy ýoluna ussaýyn. Ana şuňa täze format bu biziň proýektimizde değişli däldir. Proýekt bilen garmaň. Bu diňe maşyn satla taýynlamak. Ýöne täze formatymyz. Proýektde biz maşyny nolun taýynýas, berde oňa zat ýok. Prosta bir video getirýäs, maşyny bir satla taýynýas. Şuňa alak täzelikler ýygy-ýygydan gelip durmak üçin oglanlar like goýun, kommentar ýazyn, dostuňyzla paýlaşyň. Motivasiýa şol. Ýerden turup pikirlenip, näme kontent öğretsem kan diýip gidip maşyna alyp video çekip gorlap öňüňizde şo zatlar etmek üçin kän energiýa gidýär. Energiýam siziň gollaňyz, like-ňyz, kommentariýaňyz goýun oglanlar gatkanmaň. Şuňa video ýygyna gelip durar. Bu maşynam taýyn bolandan soň men görkezlerim size Instagramda, TikTokda ýydarlap bilersiňiz nähil taýynlaýşym şu ýerde Instagram, TikTok goýoýun, Telegram kanalym goýun, o taýgamagda boluň. Nesip bolsa taýynja edip size görkezlerim. Kim nähil maşyna alasy gelip dur. Ya taýynasyňyz elän bir maşyny, her biriňize öz isleýän maşyny almak nesip etsin. Iňe sağ adam bolunur, janyňyz sag bolsun. Dawaçy galanap bolar.